Mary welaýatynda jemagat hojalygy edaralaryna degişli işgärler Mary şäherinde we onuň töwereginde arassaçylyk we abatlaýyş işlerini geçirdiler. Geçen hepdäniň ahirinde geçirilen bu arassaçylyk işleriniň welaýaty Aşgabatdan geljek gözegçiler bilen baglanşyklydygyny aýdýan Azatlyk radiosynyň marda habarçysy bu çäreleri amal etmek üçin bilim işgärlerinden pul ýygnalandygyny belleýär. Jemagat hojalygynyň işgärleri şäheriň köçelerindäki we seýilýäklerindäki haşal otlary we öňkü gülleri aýryp deregine täze gül ekdiler. İşgärler gülleri täzelemek işleriniň 1-nji sentýabra täze oku ýyly başlanýança tamamlanmalydygyny aýdýarlar. Oturdulan güller gögörmän gurasa onu täzeden ekmeli diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde maglumat beren habarçy 19 awgustda gurrun berdi. Şäherde arassaçylyk işlerinden başlady bilim ulgamyna degişli edara kärhanalarda, şolsanda mekteplerde abatlaýyş çäreleri hem geçirilýär. Jemagat hojalygyna degişli edara kärhanalaryň işgärleri mekteplerde ýa-da beýleki edara kärhanalarda jaýlaryň we köçeleriň jaýdylan ýerlerini bejerip beton guýýarlar, otolaryň içini renkleýärler, täzelemeli esbaplary, gurallary täzeleýärler diýip bilim işgärleriniň we jemagat hojalygyna degişli edaralaryň işgärleriniň ençemesi bilen söhbetleşip bolan habarçy aýtdy. Habarçy Mary şäherindäki bu arassaçylyk we abatlaýyş işleriniň Aşgabatdan geljek gözegçiler bilen baglanşyklydygyny, olar gelende şäherde we bilim edaralarynda ähli zadyň ýolbaşçylaryň sözlerine görä bir kimsiz bolmalydygyny hem belledi. Şol bir wagtda ol bilim edaralarynyň ýa-da mektepleriň işgärleriniň bu arassaçylyk we abatlaýyş işlerine edilýän çykdyjylar üçin öz zähmet haklaryndan pul tölemäge mejbur edilýändigini hem aýdýar. Ortaça 3000 manat çykdyjy edilen bolsa, onu mektepde näçe işgär bolsa şonça bölýärler. Mysal üçin mektepde 70-80 adam, şolsanda mollim, garawul, tam süpürjü we bagwan işleýän bolsa, olaryň her biriniň zähmet hakyndan 50 manat pul tawşyrmaly edýärler diýip, habarçy Mary şäheriniň 14-nji orta mektebinde işleýän mollimlaryň bir näçesine salgylanyp gurrun berdi. Şol bir wagtda marly mollimler şeýle arassaçylyk we abatlaýyş işleriniň geçen ýyllarda hem geçirilendigini we bu çäreler üçin sarp edilýän guruluş serişdeleriniň gruply enatalar tarapyndan üpçün edilýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Mary şäheriniň 14-nji orta mektebi we Mary welaýatynyň bilim bölümi bilen habarlaşyp kommentari almak boýunça eden ýygy derli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi.